Emma hop biziň ulakan müşkilimiz näme bilýäňmi? Biziň ulakan müşkilimiz bilmeýänligimiz. Öten şonda gürrüň geçdi. Din diýenleri şu dünýede reweşi zendigi. Şu din din diýenler Hudaý din diýip ötdürdi ýata biz. Dinimiz islam diýýär biz. Islam diýenleri reweşi zendigi. Sen şu wagtda täze maşyn berseler, täze motor berseler, täze otobus berseler, täze saňa bir deska taraşkary berseler, Saňa täzeje bir gaýyk berseler, her bir zat. Wagtly sen şoň reweşi istifadasyny bilmeseň, sen özüňi heläk edýärdiň, merdini heläk edýärdiň. Dünýe de şeýle. Şu dünýede eger biz dogry ýaşajak bolsak, halka zerer bermäni, özüňe zerer bermäni, hanabadaňa zerer bermäni ýaşajak bolsak, reweşi zendegi näme? Dini yslam. Yslama görä ýaşamaly. On şu dini näme etmek gerek? Öwretmeklik gerek. Öwrenmeklik gerek. Ki şu adamlar hadis zatlar bir newede Peygamber Hudaýyň şu mübarek sözleri her lehze zindigiňe bar sen näme destur başlady. Mun etmeli, on etmeli, on etmeli, mun etmeli. Otam şu taýlama inşallah taala tälimaty diniýe eşitmeklige, okymaklyga, gelip şereket etmeklige çyndan şuňa niýet edip Allah taala näme towfik dilemeklik gerek ki El Kur'anu hujjatun lek Kur'an seniň Sen üçin, seniň peýdaň üçin bir ulakan delilçi, ew aleýke ýogsa-da näme boljak, Hudaý saklasyn, seniň zereriňe bir ulakan delil diýipdir. Bu biz hanabadamyz-da şeýle. Öz hanabadamyz bilen biz ertir kyýamatda jennetde bile ýaşamaly bolsak, şu hemmejigimiz näme, amele be Kuran bolmaklygymyz gerek.